Nerede dede yılların zırnotunu gör. Yaştalan yine yaştalan. Bir de koşul gelmedi etme gör. Yaştalan yine yaştalan. Salam aleyküm. Men Döwran. Yaş talantlar adlı gepleşigimizin bäsleşikli ýarşynyň ikinji tapbyryna hoş geldiňiz. Dostlar, ýene bir gedek ýatdyrdysyň melýa. Geçenki ýaş aýdymçylarymyzyň arasyndan 11 sanagyny media tama topary saýlady we häzir size 11 sany ýaş aýdymçylarymyzy diňleder. We bu tapbyrda bolsa häzirki 11 sany aýdymçylarymyzyň arasyndan 5 sanagyny ady belli bolan ýyllyk aýdymçylarymyz, ýagny bagşlarymyz saýlar. 3-nji tapbyrda, ýagny finalda bolsa siz saýlaýaňyz, ýagny media tama muşdaklary. Dostlar, ýöne şu wagtdan haýyş edilsin melýa. Saýlaýan adamyňyza gaty ün serip hakyky talantymy saýlaly. Bu bäsleşiň himayetkarlary ýaşlar Yeni Kapıdaky Fitch House ve Aşgabatdaky Inbet studiýalaryň biri. 3-nji himayetkarymyzyň gözlegine dik ýadyňyzda bolsa, ýöne aýdymçylarymyz bize özleri ýazdylar. Biz gerek bolsa ýaşlarymyza gollaw berer, sponsor biz bolar diýdiler. Inniki bölümde aýdymçylaryň adyny amaýdyk geçer. Bu tapbyryň şertleri gatnaşyjylarymyz diňe türkmen aýdym aýtmalydyk. Onda näme? Başlaýar bäsleşigimize adylşa tagandyrdy filan. Ecemaya molla verdi va. Ecemayan geçen edek oçsuwasyny aýdypdyk, bu edek familiýasyny aýtdyk, diňläliň. Ağla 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 gözüm ağla ya yara. Yara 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 aydın aydın şol yara. Yok gücüm yok henni seni unutmağa. Yastığımda sen yakımlı isin bara. Ağla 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 gözlüm ağla ya yara. Yara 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 aydın aydın şol yara. Yok gücüm yok henni seni unutmağa. Yastığımda sen yakımlı isin bara. Inni gelin Resul Sahatov diňläliň. Seher şimali bize kavurçuyali. Yürek ovadına bile din salami. Gelsene tay bolalı, tümlükte ay bolalı. Ummanına bile seyredili. Balım sesin var, köyün gönlün yıkmalı. Arzularımın bari, seninle cemlenen yali. Sen bu derdin dermani, koyma derde yarmani. Her yerde sen bar yali, sürülü devrani. Selim geldim Radov'dan aýdym diňläliň. Sen gittin, izine karaman, ökünersin her zaman. Benim sensiz kalcağım, yaş kalbimde oylanmaz.
sen sebepli boşap kalı bile gezen yerlerimiz zarin zarin ağlasalar gözmana durnalar. Nur Gözel Nepes fan dinleýär ýaşlar. Kirpiklerin zülfün tarar şimala, Manıga bakıp güneş gerer cemala. Şuna ayrılıp ağtamasın ahvala, Bana hoşlaş ol edime edidim. Yaşaşmasak seni görüp, aşıklardan aralarmış ayrılık. Ben nire gideyim senden ayrılık, Bana hoşlaş ol edime edidim. Inni geldik Hojoş Ataýfa dinleýär. Al çekip alın güyaşlara ne peyda vurdum beni yalan koydum sevilim sen yanıma yalan koydum yüreğimde yar olmayın ön yetere yar olardım benimki de sevgiler olmayın ön yetere yar olardım benimki de sevgiler. Şirin Tağan Durduýba dinleýär. Ağlayadım, aydım sarım, alkış etsin ovadım. Aile avşam, aya gördüm, kayıp bollay bu derdim. Kalbimın harisin, Hara sultanısın, adına min kurban. Senin sapan için, senin vepan için, ölsem etmen arman. Ağacan Jumalyýew berekella dutary çalbaýdypdyr. Yetimlik bir kurap kaldın, yetimlik bir yitip gitsin. Bar mı canım yaranlar, bar mı kevem yaranlar. Seher başım ağraydı, yağırnıyımdan dipirler. Yenge diyen bela vardır, yenge diyen bela vardır. Kesevalu toplar, iyi de sen nereden tapar men. Kavlamatam caninim, ayenim caninim. Mehruvanım sen kevem. Inni gedek aýolok Maltymlyýbada. Dutar alıp çıksam dünya pirana, dünya yüzü kalar bizi hayrana. Aydınlarımız nuranadır nurana, benim yüreğim o vatana başı. Aydınlarımız nuranadır nurana, benim yüreğim o vatana başı. Ay soğud edip vatanımın can özüne, çemir edip bağ öyle yazına.
sultan ey şirzadına menin yüreğim o vatana başı Gönül sultan ey şirzadına menin yüreğim o vatana başı Tirkiş Tağanov dinleýär. Köşeğiňmen ak süt berdin, lelelepçik saneze. Köşeğiňmen ak süt berdin, lelelepçik saneze. Gicelerine hubbot gördün, hüdülepçik saneze. Gicelerine hubbot gördün, hüdülepçik saneze. Oh, ey, sen evizim saneze. Oh, ey, sen yüreğim saneze. Sonky arşymyz Leyla Recepova dinleýär. Kalbimin hanesin, hane sultansin, adıma min gurban. Senin safan için, senin vüpan için, ürsün etmen arman. Senin safan için, senin vüpan için, ürsün etmen arman. Pikirimçe geçenki bölüm görenler Kızılgül Babaýewan hökman sorar. Ýöne gynansak da ýaşlar Kızılgül videonu uğratmadı. Ya olmasa uğradyp yetişmedi. Ve şu sebepten hem Kızılgül yok. Yaş talantlar ýetmeşigimiziň bu tapgyry şeýlerek häzirki 11 sanak aýdymçylarymyzyň içinden 5 sanagyny ýurdumyzda belli bolan aýdymçylarymyz saýlar we inniki tapgyrda ýagny finalda bolsa siz saýlarsyňyz 3 sanak ýeňjimiz bolar. Ve bölümüň soňuna geldik. Özüňde gowy teredin. Hoş, sag bolun. Inniki tapgyrda ýagny finalda ve 3-nji tapgyrda inniki tapgyrda ýagny finalda bolsa 5 sanak aýdymçymyzdan siz saýlarsyňyz. Aydın tegel ýa gatdy geldi diýdim-e. Ady belli bolan aýdymçy. Gowda walla. Durmadan çok iyi. Şu wagtdan ýatdadasym gelýär diýdim-e. Ecemaya zat. Familiýasy ýokdumy geçen ýerek? Familiyası vardı da zattı. Oçtastı o. Bu familiyasını yazdı bu gece. Familiyam aydı. Ha. Maňlaýym şunu ýalak gölebilýän. Şoň gyjyk bolurdy. Hay agalar arman näme bolly diýip aýtdy. Ya zaten şoň bilekan ýazjak diýip başlady. Pakyr sonra berýär käte jogap beriň. Men pikirimçe 1-2-3 bölüm görenler Kızılgül Benim fikrimce geçenki bölüm görenler Kökman Kızılgül Babaýewan sorar. Tavay bolsa. Okey. Ağla ağla ağla. Davay de uran davay. Tormuz erdiran. Teret neme oldu? Gün o 9 oldu. Sırada kaçalı? Nerede dede yıldarın, fırın otunu